Bäşinji jellete Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň siratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Türkmenleň aýdan nakly bar, Gerekli daşyň agramy ýok diýýär. Her gaýsymyz daşdan ýakyndan gelipdiris, özümizi muhtaç bilip gelipdiris. Öwrenjek diýip gelipdiris. Şu aýdyljak gürrüňlere biz ehtiýajymyz bar diýip gelipdiris. Onam adamzat haýsy bir zady ehtiýaç barlygyny bilse, oňa wagt goýmaklyk, oňa malyndan harç etmeklik, janyndan harç etmeklik, goşa gerek diýen zadyna kep eşitmeklik, gürrüň eşitmeklik oňa hiç bir ähmiýeti bolmaýar. Onsoň bu jelesäniň mowzusy bir mowzuý ki biziň hem dünýe hem ahyretimiziň abadanyýetine barýar. Düzelmekligi şoň sürgünde bize tapylýar. O-da näme? Pygamber aleýhissalamy tanymaklyk. Sure Ahzapda altynjy aýatyny baryp okysaň, Rabbymyz Allah tebarek we taala şeý diýipdir, En-nebiyyu ewlâ bil-mu'minîne min enfusihim. Sadaja manasy, En-nebiyyu ewlâ bil-mu'minîne min enfusihim. Ýagny imanly adamlara özüni tanymazyndan öňünçä pygamberini tanymaklyk şoňa gerekli diýip aýtdy. Şo näme diýip rehberiň şo. Rahberiň şo, ýol kökezýäniň şo, iman öwretýäniň şo, akyda öwretýäniň şo, muaşeret öwretýäniň şo, är-heriň arasyndaky gürrüň, çopanlyk gürrüň, tejaret gürrüň, oglan saklamaly bolsun, ziraat etmek bolsun, haýsy bir işde şo Pygamber Hudaý sen maňa saňa olgu, görelde, şony bilmeli, şony tanymaklyk gerek. Ozam Sureýi Nurda eger 63 nji aýaty baryp okysak, Allah teberek we taala syrahatan aýdypdyr. Ki siz pygamber bir zat diýdi diýip aýdanda, pygamber bir zady hökm etdi diýip aýdanda ýöne öz araňyzdaky gürrüňmika diýmäň diýipdir. Şol Hudaý Tagalaň pygamberi da. La tej'alu du'a'ar rasuli beýnekum ke du'ai ba'dikum ba'da La tej'alu eý imanly adamlar aýlandyrmaň La tej'alu du'a'ar rasuli pygamberiň çagyrmaklygyny pygamberiň şerigatyny pygamberiň hökm etmekligini pygamberiň sünnetini La tej'alu du'a'ar rasuli pygamberiň çagyrmaklygyny aýlandyrmaň beýnekum öz araňyzda Ke duai ba'dikum ba'da, bir-biriňize gel, git, ony et, beýtme, şeýtme diýýäňiz bir-biriňe. Etseňiz aýak, etmeseňiz edeňok. Emma pygambaryň aýtmaklygyny ol öz araňyzdaky gürrüň ýalak hesap etmäň. Kad ýa'lemullahu allazine ýetesellaluna minkum liwada, gat'an Allah Tagala bilýär, sizlerden ýetesellaluna minkum kenara girýetýärler diýýär. Liwadan penah talap edip. Allah Tagala bilýär kim pygamberiň sünnetinde durýar, kim durmaýar diýip. Hop dursaň dur, durmasaň durma. Hudaý Tagala yzyndan tehdit edipdir şoň üstüne. Felýahzerillezine yuhalifun an emrihi Pes olar ki pygamberiň sünnetine tersi ýaşaýanlar haýsy bir zatda sünnet bar. Iýmede sünnet bar, içmede sünnet bar, geýmede sünnet bar. Hamana şo içmäň bir sünneti näme? Şuň üstünden nagadar ha başyna bela gelende bar. Şo Hudaý Tagala yzyndan gorkuzýar. Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi, Olar ki pygamberiň sünnetine ters gitýärler, şolar baýat gorkmaly, en tusibehum fitnetun, başlaryna bela geler diýýär. Içmäň mala hem bir sünnet tertibi, pygamber sallam oturyp iç diýipdir. Ondan soňra käwagt diýip dik durup içeniň günäsi ýok, ýöne äsli oturyp içmeli, ondan soňra pygamber sallam öňse bir datmaly diýipdir şony. Datýaň, bir mez-mez etmeli şony. Osam ýuwutmaly. Ikilenji gezek kärräk içýäň. Arasyny nefes çekýäň, üçlenji gezek ahyryny içýäň, Pygamber Hudaý sallam hem süýjüräk bolýar, hem gowy gandyrýar diýipdir. Sen parsy başyňa çekseň, ganaň ak-da. Içeňde düýäňki ýaly içmäň diýipdir Pygamber Hudaý sallam. Düýe barýar, ekasyny açypdyr, kellesini urupdyr, şo barýar. Bu musulmanda habary ýok, parsy galdyrapdyr şeýle bir ýa şeýle barýar, barýar, barýar. Düýäň düýe ýaly içme diýipdir Pygamber Hudaý sallam. Oňa arada Kümüşdepede bir Hudaýyň bendesi şu sünneti raýat etmesek derekli, alakanyň ýekini şeýle galdyrýar, şo galdyran şo-da nebitmişdik diýýär. O Sarym bimarsana gidip bir zat edip, diňe şunda däl. Şu nejat näme sünnetde hemme zatlarda şeýle. Hemme zatlarda şeýle. Hamana şu wagt oglan-uşak bilen düşekdeş bolmaly bolsa, zenan erkegiň okymaly zady bar, sünnetli pygamber Huda görä. Pygamber Huda sen diýipdir, şu okymaly dogany okyp-da, oglan-uşak galsa şo mu'min diýipdir pygamber. Ýagny Allaň ýanynda makbul bende bolýar diýipdir-de. Başga näme gerek saňa oglan-uşagyň terbiýesinden hi? Şol heşte evvel ger nehet memar keç, ta soreýa mirewed diwar keç. Sünnet bar, her bir zatda şeýle ýagny. Iýme bolsun, içme bolsun, geýme bolsun, ýatma bolsun, münme bolsun, her bir zatda sünnet bar. Şu sünnetleri terk etsek, Allah Taala rahmatyny sag salamaly. Ýogsam näme? Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi. Ol ilki pygamberiň sünnetine ters ýaşaýarlar. Bes baýat şolar gorkmaly. En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýe. Ew yusibahum azabun elim. Allah Taala ýoha azaby dertnak berjek o dünýede. Hem şu dünýe hem o dünýäň azaby bar diýýär. Nämeden gorkup dur? Yuhalifune an emrillah diýmäpdir Hudaý Tagala bilýäňmi? Hudaýyň emrine ters durýanlar diýmäpdir şularda. Pygambaryň sünnetine ters durýanlar, pygamberiň aýdanyna ters durýanlar şolaň başyna bela geler diýipdir diýýär. Onsoň şo taýdan Pygamber Hudaý salam biziň zendigisini tanymaklyk, ýaşaýşyny tanymaklyk, iýer içer ýatar hemmesini bilmeklik bize şygadar möhüm zat kenem en tusibahum fitnetun. Başymyza bela gelmejek bolsa Azaby derdnak o dinde bolmajak bolsa, şu sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen ýaşamaly. Sadi rahmetullahi aleýh näme diýýär? Halafy pygamber kesi reh gozid. Ki hergiz be menzil nehahet resid diýipdir, bilýäňmi? Hergiz diýipdir. Halafy sünnet kesi reh gozid. Ki hergiz be sünnet, halafy pygamber kesi reh gozid, ki hergiz be menzil nehahet resid. Yzy näme? Mependar Sadi ki rahe safa, taban raf juz der peýi Mustafa. Safa ýol, Allah Tagala gurp hasyl etmeklik, ýakynlyk hasyl etmeklik, şuň ýekeje ýoly Resulullah aleýhissalamyň näme? Sünnetine taby bolmaklyk ýagny. Sünneti mesjit de şeýle. Şo bize türkmenler öwredilen zat näme? Namaz öýde okaýsaň bir sogap, mesjitde okasaň 27 sogap. Bäh şeýdip goýupdyr. Halynki beýle däl şo. Ol öýde okaýsaň bir sogap kimiň gürrüňi? Jany sag däň gürrüňi, ýatyk galypdyrsyň. Ýaraman galypdyrsyň, ýetişmän galypdyrsyň. Janyň sag keýpiň kök öýde otyrsyň myşlap. Mesjitden galsaň sogap ýok küllen şo namazda. Başyňa bela gelýär diýipdir. Pygamber Hudaýsalam diýýär-de, üç nefer Allatagala lanat etýär diýýär. Üç nefer Allatagala lanat edýär diýýär. Biri kim? Jany sag, keýpi kök, hiç bir ozry-da ýok. Ymam-da salymul agyda, metjitden galýaň, azan çagyrtdy-da, Haýýa ala sala diýip. Alla şony lanat edýär diýýär. Näme, sen özüňe bassa görä-de, sen şol oguljygyny çagyr, gelmesin. Gyzjagazyny çagyr, gelmesin. Kargeriňi çagyr, gelmesin. Şägirdiňi çagyr, gelmesin. Näme diýýäň Mesut? Yzyndan çekişip bararmy ýa barmarmy? Şägirdiň yzyndan barýar-da, şeýle dälmi? Ýarty kellesi barýar yzyndan. Ha. Ol benna işleýänler bilýändir. Gaharjaňrak ussa düşseň bar-a, şu birini hata gitseň ýarty keriş depäňde indirýärler. Näme diýip şu çagyryp dur-da. Eýni şoparym Allah Tagalaň-da hakynda bizem şeýle. Çagyryp durka sünnete mesjit-de bar. Bilýäňmi? Sünnete salam-da bar. Her bir zatda biz sünnetleri yzarlasak inşallah şoň bereketine Allah Tagala näme etjek? Hem dünýe hem ahyretiň abat etjek. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min Her kimi ki meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýýär Hudaý bilýäňmi? Her kimi ki meni Allah bilen pygamberime görä bolsa näme etjek ýa Allah? O dünýe hem berjekmi? O dünýe heniz nesge ýaty. O dünýe nesge. Allah nagt şu dünýe hem berjek diýýär. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min Her kimi ki meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa näme etjek ýa Allah? Felenuhyiennehu haýaten taýýibe, hetmin, hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýýär Hudaý Tagala. Ýöne berjek-de diýmäpdir-ä. Felenuhyiennehu hetmin, hetmin berjek diýipdir Hudaý Tagala. Haçan ýöne mu'min bolmaklyk ýöne. Mu'min bolup ýaşamaly-la. Mu'min boljak bolsa näme bolmaly? La yu'minu ahadukum hatta yekune hawahu taban lima ji'tu bihi. Pygamber sallallahu diýýär, hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Sahabalar eýni şeý oturyşymyz ýaly otyrlar Pygamber sallallahu öňünde. Şolara hemmesi musulman nany. Hemmesi la ilahe illallah diýen, Muhammed Resulullah diýen. Biz eger düşünmän aýdan bolsak, olar düşünip aýdan, şolara näme diýýär? La yu'minu ahadukum. Hiç biriniz mu'min bolmarsyňyz diýipdir. Ýagny makbule dergahy ilahi bolmarsyňyz diýipdir. Haçan? Hatta yekune hawahu, ta zamany ki haheşatlaň tebean lima ji'tu bihi. Ýürek islegileň meniň getiren şerigatyma taby bolmasa diýýär. Ýürek islegleri bar iýerden, içerden, geýerden, awadanlamadan, aýatdan, ýasdan, toýdan, mamladan, ýürek islegleri bar, baýymaklykdan, awadanlanmaklykdan. Toý tutmaklykdan her bir zatdan şu şerigatyň aýdanyna taby bolmaklyk. Hata etmeýän ýok, hata eden hem istigfar etmeli, toba etmeli. Ýöne mu'miniň şä'ninde däl ki, günäh bilen atly ýaşasyn. Günäh bilen atly ýaşamaklyk mu'miniň şä'ninde däl. Otam şu taýdan bu gije jelesämiz Pygamber aleyhisselam ýaşaýşyndan şol Käbetullany, Allah Tagalanyň pak mübarek ybadatgahyny, Allah Tagalanyň pak öýüni şony bina etmeklikde bir syry ýagdaýlar Pygamberimiz bilen ummaty yslam bilen musulmançylyk bilen orta gelipdir. Şolary inşallah başarym aýdyp bereýin. Bu şu arada almaly derslerde inşallah men aşaryny aýdyp bereýin inşallah. Sure Aly Imranda Allah Tagala togsanynjy altynjy aýatynda diýipdir, Inne awwele beýtin wudi'a linnas lellezî bi Bekkete mubareke. Äwwelin öý ke salyndy, şu külli küre zemin ýaradylandan soňra äwwelki öý kim diýipdir? Lellezî bi Bekke. Şu Mekgedäki öý şo diýipdir. Fi huden lil alemin. Şonda hedaýat bar tamam jahan ýaradylan üçin. Şu wagt ilmi taýdan siz gidip şuny tahkyk etseňiz bar ahim, ki şu Mekgäň şo tada daşynda bar ahim berhalafa agrabi saat aýlanýar ahim. Şo tadäki bir bary mignatisi emwaçlar ki şo tada bir adamlara berilýär. Bir ilmi taýdan men kän hak etmejek bolýan. Şony okyp görseňiz şonda Hudaýtagala şo tada näme gudrat goýupdyr. Näme aramyş goýupdyr, näme täsir goýupdyr diýýärler. Şu gün inden soram bilinýär-de bilýäňmi? Ýogsam zahyran näme şu zada bir däne Käbetul, bir däne öýüň daşyna aýlanmaklykda näme täsiri bar adamzada? Ilmi taýdan şoň täsirini üstünde gürrüň edipdir diýýär. Onsoň Resulullah aleýhissalamyň geçenki jeleselerde ol Harbul Fijaryň üstünde gürrüň boldy ki, pygamber bir jeňe şereket edipdir agalary bilen. Halful Fuzul Peýmany jawanmerdi, jawanany goreýş, zalymlaň öňünde durmaklykdan çürim, mazlumlaň elinden tutmakdan çürim peýmany jawanmerdi baglaşýarlar, Pygamberimiz-de şolaň arasynda şo zamanda barmyş diýýär. Ondan soňam tejarete Pygamber Hudaý salam ýene täjirçilik etýär, zat etýär we şazada Hezreti Hadije Kübra razyýallahu anha bilen-de şu form toý edip, zat edip, o gürrüňler gelip geçdi. Indi Pygamberimiz gelip ýetigli 35-nji ýaşyndady. 35-nji ýaşyna gelende şu tada Käbetullany tämir etmeli bolýarlar. Allah Tagalanyň şu pak öýi der tule taryhy ynsanyýet palança tarap tämir bolupdyr. Bir tarap tämir bolan ýerde nirde? Pygamber Hudaýyň şu 35 ýaşan wagtlarynda Käbe diýip berlen ýerlerini bir ýatan çölüň içinde çökekde diýýär-de. Daglaň arasynda şo etekde şo. Om ýagyn zat ýaganda dagdan zatdan dogry bar ýok şoňa inýän ha. Oňam şo suratynda Käbäni suw alýan bolmaly külden. Om der tule zaman ýüz ýyl, 200 ýyl suratynda suw zatlar gelip zat edip ýuwaş-ýuwaş depedäkinde sakfdany ýykylyp şo suratyn suwuň aşagynda galyp etegindäki paýalarda sos bolup şeýle suratynda näme bolýarlar bula ýaňky Käbetullany tämir etmek bolýarlar. Näme edeýin, ha näme edeýini? Onda Allah Tagalanyň öýi tämir edeýin. Näme tämir etmeli? Onda şu näme ýykjak diýip gaty ýüreklerinde gorky barmyşdyr. Biziň şu türkmençiligimizde men awal özüm de bilmeýärdim dogrusy. Biziň öz türkmençiligimizde de şu Pygamber aleyhissalam aleyhissalam wagtynda kafir diýlende şu küllen daşa hudaý diýýärmika diýerdim men awal şola. Molla şola gelmäkäm daşa hudaý diýýärmika diýerdim şola. O görsem ýok, olarda biz ýaly Hudaýa, Allaha imanlary barmyşdyr. Şu manadaki Allahy bar. Halyky asaman ha we zemin Allah diýerlermiş şolar. Hatda şola derýa baranlarynda derýada diňe Allah dady eşýär diýerlermişdir. Men äwwelim bar şu gürrüňi eşidemde men iki hepde giçdim küllen. Näçe bolýar jan Hudaý, olarda Allah diýip biz-de Allah diýer. Täze derýada-da diňe Allah dady eşýär diýerler. Bu näce bolýar? Bu daşda kim kanda? Ola görsem o daşla gadym zamanda bir öwülýallala zatly geçipdir, gawy adamla şeýtan, iblis, butperestini şu ýuwaş-ýuwaş tezlik edip, yzyny malahym şiňeltipdir. Bile gawy adamla muň mujessemesini bejeriň, ýadyňyza düşer, ýene bir zat eder. Muň malahym bilmeýän mujesseme gelse metjitden goýuň. Soram-soram siz metjide gelseňiz namaz okymasyňyz okymaň. Şu metjide gelmekligiňiziň özüni şu botlar şaýatçylyk berýär, zat etýär diýip, şeýdip şolar botperestlige ýazypdyrlar. On sekizinji aýat sureýe Ýunus barada oky, We ýa'budune min dunillah, botperestler Alladan gaýry ybadat edýärler, ma la ýedurruhum bir botlary ki şolara peýda-da berenak, we la ýenfeuhum zerer-de berenak, peýda-da berenak. Onda bu botlar kim bular? Hudaýmy bular? Ýok. We ýekulune haula, aýtýar botperestler şu botlar kim şular? Allamy? Ýok. Şufa'auna indallah, Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz diýerler. E biz bulara aýtýas, bular Hudaýa zorlap diýen etdi diýe derlemişdikler. Şefaati gahri diýerler. Öz mabutlaryna şolara bir sürü godataýy we mawaral mawaraýy beripdirler. Hudaý Taala hökümetini şolaryň mana dehalatyny orta getiripdirler. Ýöne etigatlary barmyş ki, fakat şolaryň hemme gudratlary kimiň elinde? Allah Taalanyň elinde. Hudaý beripdir şulara diýip men äwelima eşidemde geň galdym. Men şu 61-nji aýat, 63-nji aýaty Sureýe Ankabutdan barda oky. Ve le in sa'altahum eý Muhammed Mustafa kasam diýýär Allah Taala, eger şu kafirlerden sorasaň, men halakas semawati wal ard, asmanlary ýaradan kim, ýeri ýaradan kim, we enzele mines semai ma depeden ýagyn ýagdyrýan kim, We sahhara şemse wal kamar aý güni dogrup duran kim, batyryp duran kim, fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha ýeri ölenden soň direltýän kim, hemmesine näme diýerler? Le ýekulunnallah diýerler. Allah ýaratdy diýip aýdarlar müşrik. Allah aýlap duran, Allah dogrup duran, Allah batyryp duran diýerler. Onuň 65-nji aýat sure Ankebut bar okaýsaň näme diýýär? Fe iza rakibu fil fulk şol kafirler, müşrikler, pygamberiň wagtyndaky kafirler her wagt ýeke taýmala minenlerinde, derýa minenlerinde aňyrdan gom gelýär, mowç gelýär. Bir başagaýlyk bolýar derýaň ortasynda. Şonda näme etýärler? Fe iza rakibu fil fulk taýmala minenlerinde da'awullah Allany çagyrýarlar diýýär. O botla külen ýatdan çykýar diýýär. Muhlisine lehu'd-din, halys etgüji halynda şu Allaha etigady, şu derýada fakat Allah dady eşýär diýerlermiş bular. Bu biziň botlamyz näme, bu bärdäki awunjak-döwünjeklerde diýerlermiş. Ýöne awunjak-döwünjek diýen olakan zatlar dişagyrdyr, kelleagyrdyr, bir zatdyr, şonda çagyryrlarmyş olary. Emma bu tada derýada fakat Allah dady eşýär diýermiş diýdi. O men äwelima şony eşidemden geň galdym, ýa-da bular-da Alladan diýýär, biz-de Alladan diýýär, munuň näme parhy näme, habardan parh bir entejik ýerdemişdik görýäňmi? Şirk diýenleri entejik ýerde adam ýazdyr diýmişdik. Ozan bular şo suratyny muşrik bolup gezip ýärler, belli-belli adamlar şol Mekge-i Mükerremede Pygamber Hudaýyň wagtynda-da bir jatdy towhid barmyşdykdy. Zeýd ibn Amr Nufeýl diýýär, Zeýd ibn Amr. Hawa, şol jatdy towhid demişdik. Ol Pygamber Hudaýyň Hazreti Hatyjaň bir Warakat ibn Nufeýl diýýär. Jatdy towhid demişdikler. Pygamber Hudaýyň özi jatdy towhid demişdikler. Hemme pygamberler pygamberçilikden ýetmezden öňçe Allanyň welisimişdik diýerler. Hemme pygamberler pygamberçilik ýetmezden öňçe Hudaý Taganyň welisimişdikler. Allaň dostumyşdyklar. Şolar mäsum-da. Hudaý şol günäden saklapdyr bilýäňmi? Emma bu taýdan gorkýar. Allah näme diýdi, ha näme diýdi. Hudaý Taganyň öňünde ýykyp boljak. Şa Hudaý razy bolsun. Şa narda bolsun. Başymyza bela gelamasyn diýip, ondan şon çäräni tökedip, şonda ýaňkylaň biri Ebu Wehb ibn Amr diýen adam Şu tada, hawa, bagyşla, Welid ibn Mugyra, hawa. Welid, Hezreti Halid ibn Welid, Welid ibn Mugyra, Hezreti Halidiň dädesi, köşe zaman, zaman jahiliýetde şol gaýrata münüp, men diýipdir, başlaýyn diýipdir-de şondan. Hom Hajar-y Eswediň gapdalyndan baryp, Rukn-y Ýemanyň gapdalyndan baryp, daşlary, näslerini şeýle aýyrman durýar soň Käbetulladan. Başga adamlar hemme gözeşip durlar, şu gadar Hudaýdan gorkýarlar. Oňa näme diýdi? Daňa çenli gözeşeýli diýerdi. Gije gözleşeýli, ertir daň atar, şuň başyna bela gelýärmi ýa gelmeýärmi? Başyna bela gelmese, onda Hudaý seniň razylygy belli bolýar. Ýok, onda el çekeris mundan diýipdirler. Ýaňkam şeýdip şo durun häketde töküp başlaýar. Oň bir muddan soňra hem ikindini agşam otda barha ertire çenli gözleşýärler. Hiç zat görse bolmapdyrlar muňa. Onsoň şondan Käbetullany näme etýärler? Ýuwaş-ýuwaş bilelikde sökmän durýarlar. Hemmesi bar şonuň häketde näme etýärler? Hemkary etýärler. Şu bilelikde sökýärler. O zaman etegräk barypdyrlar. Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň salan Käbetullahsy-da şu etekdäki sütünlerine barypdyr. Şonda çekişdir, ýene bir zatlar ötüp küle bilen urup uranda küle bir bir halat gelipdir özlerine. Gaty ýüreklerine gorky düşüp, aý muňa zat diýip durmaýly diýip diýe şondan göňüni diýe bejermeli bolýarlar. Bejerme bolanda geň zat näme bolýar? Aralarynda Ebu Wehb ibn Amr Mahzumi diýen bir adam Bi beýigrägiň bir zady çykyp, adamla, adamla, adamla. Gabatdan gulak asyň näme? Allatagalaň öýüni tämir etjek bolýas. Haram maldan getirmäň, halaldan getir diýipdir. Özi müşrik kafir Allah Tagalaň halalyna etigady bar. Haramyna etigady bar. Şo şo da Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň dininden şolaryň arasynda barmyş diýipdir. Wagty pygamberimiz pygamber bolup gelende şolar pygambere näme diýdiler? Sabi diýdiler. Dinden çykan diýdiler. Özlerini dindar bilýärmişdir şolar. Kul ýa eýýuhel käfirunyň ahyrky aýaty näme diýýär? Lekum dinukum weliýe din. Pygamber Hudaýdan şolara bar ahym, siz bidin diýmäpdir-de. Lekum dinukum, siziň diniňiz özüňiz üçin, meň dinim-de özüm üçin diýip. Şo dindar bilýärler şol özlerini. Bidin diýmerlemişdiler. Belki Pygamber Hudaýdan bidin diýip aýtdylar Hudaý hakynda. Ozam şondan halaldan getiriň, halaldan getiriň, her kim ozam şo suratynda Halal mal ýygnaman durýarlar, halaldan getirmän durýarlar. Pygamber Muhammet şu zada Seýid Buharynyň rowaýatynda Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh rowaýat bolýar. Hazreti Abbas bilen Pygamber şony daşlardan kömekleşip, zat edip, Pygamber şony şereket etýärler. Olam şeýle ýuwaşjakdan salyp çykarýarlar, gaýyplar. Emma geň zat halal pullary edafa dälmişdik ýöne. Ondan soň şu Käbetulla we Käbetulla gapdaldan şeýle aýlanýan ýer bardyr. Hatim diýerler şoňa. Hatim diýerler. Şo tazy näme üçin şeýdip goýupdyrlar bilýäňmi? Şo halal pullar ýetmeýär şeýdip goýupdyrlar diýýär. Düşündirip bilýäňmi? Şo gadar haramhory kämişlik bir dört burçluk ýeri abat etjek bolýarlar, şoňa şo gadar halal pul tapmapdyrlar. Oň şu Hatimi Käbäni şeýle aýlap goýupdyrlar ki, muňa pul ýetmepdir diýip. Om ahyrda indi Hajar Aswad bar. Hajar Aswad diýen hajar daş. Aswad diýen gara. Gara daş diýip aýtdyk-da, Hajar al-Aswad diýen gara daş diýip aýtdyk. Gara daş nireden gelipdir? Serahadan rowaýatlarda gelýär, jennetden gelen daş şo diýýär. Awal akmyşdyk diýýär. Hadise gelýär, awal akmyşdyk diýýär. Şu adam şoňa mesas etmeli aň şeý elle. Şu elle girip, elle girip, elle girip adamlaryň günäleri direkde garalypdyr diýýär. Onuň öňräkde men bir däne häk okydym. Bir tahkygy japony adamyň tahkygyny okydym-da. Şol şu üýşmeleňligiň içinde Mekge şu wagt sen Hajar Aswada barjak bolsaň, özi ullakan bir tomaşa. Bilýäňmi? Ýakynladygyňça-da beter dykylýar diýýär adam. Şu bir japony kafyryň bir musulman bolup, musulman sürüp-de indi, bular şu aýlanyp, aýlanyp, bular bir forma edip, şu elinde bir deskajyk bolsa, wurakanam bir zatjyk şol daşdan alypdyr diýýär-de, Hajarul Aswatden. Şuny men bir takyk edip göreýin, şu musulmanyň şu daşy näme diýipdir diýýär-de. Ozam şony äkitýär, öz takyk etýän zadyny takyk edip, yzarlap görende, şu daşyň asla neziri ýok, manandy ýok, ýeriň ýüzünde külen ýok diýýär şu daşy. Şu daş külen ýeriň ýüzünde hawa şony Google hanymdan serç etseňiz bar ahy. Hajarul Eswed bar ahym çigune sengias burat diýseň getirer öz. Şu daş ýeke Hudaý Tagala şu daşyny daş edip goýupdyr, jennetden gelen daş külen şu dünýede ýok diýýär. Hajarul Eswed indi gelmeli Mekgä şeýle çykarýarlar, bu tagta hala pul ýetmäpdir, indi näme etmeli indi şu Hajarul Eswedi göterip jaýyna goýmalylar. Bu-da olakan bular yftihar bilýärler, men goýjak diýip men goýjak bolýar. O tarapdan Koreýş, bu tarapdan Adi, o tarapdan Ebu Dar, Beni Abdudar diýip taýpalaryň atlary-da, her gaýsy men goýjak diýip men goýjak, agla basgy bolýarlar. Ozam bar ahym, yzy gurşa ýaljak bolýar. Benu Adi bilen Benu Abdudar ýa derrew çykaran bir gaba gan guýýarlar, öz tertipleri barmyş-da. Gan guýýarlar, ellerine gana bulaýarlar, ant içýärler, baýat biz goýmaly, ýogsam biz adama goýdurmaýas diýip. Bir däne düýäni ýakmadan çen palança ýyl uruşýarlarmyş şolar. Bir däne düýäni ýakmadan. Şo ýerde bir jahalat barmyş şolaryň arasynda bilýäňmi? Şo jahalat barmyş. Ýa bir pygamber Hudaý gelip şolardan näçe adam bejeripdir bilýäňmi? Näçe adam bejeripdir? Adamyň adam bolmaklygy etigat üýtgemeli, amal üýtgemeli-la. Ynsanyň duýgusy üýtgemeli. Şu şu biziň jamamyz boldy. Ama şu özi bilen bit şu jurburyň şu gapdalyny kesýärler, bedenine görünip dur, şu şoňa iftihar etýärler. 20 ýyl mundan ol, öý, palanyň balagy ýyrtyk bolýar kesýär. Jurbury ýyrtyk. Özi ol okam biýabyrçylyk da bilýän. Näme etýärdir? 20 ýyl mundan ol utandyrýan zatlar indi şo iftihar edip durlar. Ýa, iftihar edip dur. Näme üýtgäpdir? Fikri üýtgäpdir. Pygamber Hudaýyň gelişi imanlaryny, etigatlaryny düşünsedi, iman etigat dogrulansa, hotbugat näme etýär? Adamzadyň amal dogrulanýar. Şondan soň munuň hany aly basgy bolýar. Üç-dört günde çekeş-bekeş, çekeş-bekeş, näme etjeklerini bilmäni, şo taýda bir şahsy bir aksakgal Ebu Ubeýýe Benni Magyry Mahzumy diýen ýaşuly adam, Baba, beýdip durmaň muny diýipdir. Ýaşulyň bolany. Intistany gurşak bolup durmaň. Näme diýdi? Ertir daňdan her kim Mesjidil Harama girse, şony dabar goýar diýipdir. Gawy maslahat diýipdir. Ala daň bilen Mesjidil Haramda otyrlar. Aňyrdan kim gelse gawy? Muhammed Mustafa. Aleýhissalam aňyrdan gelýär. O hada Muhammed, hadal Amin. Hawa. Gygyrşýardy özleri. Muhammed Amin biz razy şuňa, razy şuňa diýip, oň Pygamber habar bar ol gürrüňden. Näme onda? Sen gazy diýýärler, näme etseň, biz seň aýdanyňa razy diýipdir. Pygamber Hudaýa da bir ulakan çadyr getiriň diýdi. Ulakan çadyr getirýärler. Hajar Esudy gujaklakanam özi iftihar edip, iftiharyna şony hem goýýar orta arasynda. Muhtelif taýfalardan adam geliň diýýär. Başlyklary her haýsy göterýärler bir setinden. Eltýärler-de ol Käbetulanyň gapdalsyna, hem Pygamber ýene-de özi gujaklapdy, ýene-de jyzasy-da jaýynda goýdy diýýär-de. Oşa suratyna külen gaýyna hatym boldy diýýär. Ýol tapýar bilýän Pygamber sallallahu Düýn-öňňin biri zeň urup otyr. Ahun aga diýýär, ştada biri bar diýýär. Üç-dört däne jurap yzy-yzyny geýýär diýýär. Oň bir jurabynyň aşagynda deşik diýýär. Hawa, oňam şoňa diýip mesh edip diýýär, ymam-da bolýar, şindi näme etmeli diýýär. Şu biziň aramyzda bir sylag bar-da bilýäňmi? Kuran sünnet, Kuran sünnet şoar bilen şu jurap bar, şu juraby mesh edip gelip ýerler. Hany bu dört mezhepde ýok. Jyrmyk bolsa dogry aýtýar. Oňa Ahun aga muňa näme etmeli diýýär. Oňa ýoluny özi aýtdy soňra. Men şoňa şol adama ogluny çarak bir jyrmyk ibersem diýýär. Meni ibersem-ä ol diýýär jedel diýýär. Oňa meslahat berme diýýär. Başga adama sen jyrmyk ibersem ýol açylmarmyka şu diýýär. Muşkil hal etmeliler bilýäňmi? Gyýyk-çykdan hal bolanok nagadar zatla. Men diýýär şoňa bir jyrmyk aljak diýýär. Başga bir adamdan iberjek diýýär belki ol hal bolan. Ymam bolýar Kuranyň bolaýyn diýýär. Lagyl ymam-da bolmasam içik bir özi okynam içik kör bolsun diýjek bilýäňmi? O-da däl diýýär, ymam bolýar diýýär. Hanyň şu zat etsen dogry zat dedi. Onam şondan şu suratynda şeýdip-de Hajar Eswedi jaýlap-da Käbetullany şeýle çykarýar. Onam şu sada bolsa şu arada diýer salmaly zatda. Awala Hudaý Tagalaň öýüne kömekçi bolmaklygyň özi ulakan döwlet. Men bena lillahi beýten hadysy gelýär. Pygamberimiz her kim Hudaý üçin bir öý bejerse, Allah Taala şoňa jennetde bir öý bejerjek diýipdir. Ýagny Hudaý üçin boljak bolsa näme bolmaly? Halal bolmaly. O-da kafir bola-bola halal halaldan getirmeli diýipdir. Kafir bola-bola halaldan getirmeli diýipdir. Onsoň şu günki metjitler iki bejerilýär-ä. Awwala şu metjitleri owadandan owadan edip seňkiň üstüne seňk ýene bir zat. Şula Hudaý Tagalaň söýjek arzy däl. Ýa, metjidiň töwereginde garyp bar, muhtaç bar, zat bar. Irräk men şu taýdan metjide geldim kümmetde. Minarasy ho göňde ýaty, şonda bir milliard harç edildi şoňa diýdiler. Içinde bir ýedi-sekiz nefer bar. Başdan aýak seňk, küler diýseň üsüsine. Şu purum harç etmeklik metjide nämä gerek? Wagan eger ehtiýajy bar bolsa gerek zadyny almalyda bilýäňmi? Geregini harç etmeli. We halaldan harç etmeli özüni bilýäňmi? Äsl amallarymyzy Hudaý Tagala kabul etdirmeli. Biziň amalymyzy Hudaý Tagala kabul etse özi ösdürýär şony. Amalyň kabul bolmasy näme? Hudaý Tagalaň aýdanyna görä. Hezreti Habil bilen Hezreti Hezreti Habil, Hezreti Gabil bilen Hezreti Balahym ýa başda ýalňyşdym. Hezreti Habil bilen Gabil ikisi-de Hudaý Tagaladan ýa gurbany oturýarlar. Biri mal-gara bakýarmyş, goçuna oturýar, Hezreti Gabil, Hezreti Habil, o bir-de keşawerdisine oturýar. Näme etýär? Arpa bugdaý aňyr bersin diýýär. Hudaý Tagala birinden kabul etýär, birinden kabul etmeýär. Kuranda gelýär, Innema ýetekabbalullahu minel muttakin. Allah Tagala şu tagwalyňkyny kabul etýär. Niýet dogry, mal halal, yhlas dogry bilýäňmi? Oňam eger etýän işimizde kabul bolsa, Hudaý Tagala şony soň ösdürýär. Hezreti Merýemiň nänesi Imraati Imran, Imranyň zenanasy şonda näme diýýär? Ki ýa Rabbi inni nezertu leke ma fi batni. Ýa Allah men şu ogramda gewlen, gewrämde oglan galgyl diýýär. Şony ýa Allah men saňa nez etdim seň ýoluna diýýär. Muharrara fetekabbel minni. Ýa Allah menden kabul etsin diýýär. Bilýäňmi? Şoň kabulyýetini dileýär-de. Asyl kabulyýet şert. Ýa wagty Hazreti Ybraýym aleyhisselam geldi Käbä bejerýände Rabbana takabbel minna inneke entes semiul Ýa Allah bizden kabul etsin diýýärler-de. Kabul bolandan soňram Allah Taala fetekabbalaha rabbuha bi kabulin hasan Allah kabul etdimi? Feanbataha nabatan hasan Allah Taala şony ösdürýär soňram şony. Asyl makbulyýet şert diýýär. Allah Taala ýene kabul bolmaklygy alada etmeli. Allah Taala kabul boljak bolsa näme etmeli bolýar? Hudaý Taala gawurýan zatdan gawurmaly, gawurmaýan zatdan gewräni çekmeli. Ýogsam Hudaý Taala dost bolup bolmaýar. Asyl möhüm zat şy. Kän zikr et, kän Kuran oky, kän sadaka ber, kän metjit bejer, ýene bir zat et, emma şuň gapdalynda Hudaý seni söýmeýän zatdan el çekmeseň, Hudaý Tagala dost bolup bolmaýar. Aýatul Kürsiň yzjagazynda aýat bar Aýatul Kürsiň yzjagazynda. Ki Allah Tagala näme diýýär şo zada? Kad tebeýýene ruşdu minel gaý. Hedaýat belli boldy, gomrahy-da belli boldy. Femen ýekfur bit-taguti we ýu'min billah fekad istemseke bil-urwetil wusga diýýär. Femen ýekfur bit-tagut her kim Hudaý bilen pygamber ters zatlara kufr etse diýýär-de, el çekse diýip aýtdyr. We ýu'min billah Allaha daýansa, Allaha etigadyny dogrulasa, o näme? Fekad istemseke bil-urwetil wusga gaýym tutgudan tutugul diýýär. Dige üzülmeýär şo. Düşünýäňmi? Şunda bileň aýdýanlaryny. Şon şon şeýtmeli. Öwje kufri bi tagut gerek. Öwje Hudaý bilen pygamber ters zatlar bilen inkar etmeli. Her kim bolsa. Haýsy bir ýerde imza atdyrjak bolsa, haýsy bir ýerde raý oklajak bolsalar, haýsy bir ýerde bolýa diýjek bolsalar, haýsy bir ýerde goşuldyrjak bolsalar, haýsy bir ýerde kufri bi tagut aga. Hudaý bilen pygamber ters biz adamyň göwnüni görmeli diýen gürrüň ýok. Göwün gören jennet görmer diýipdir diýýär şeýdemi? Onsoň şu aýatyň yzynda näme diýýär Hudaý Tagala? Allahu waliýullezine amenu Allah Taala mu'minleň weliýi serperesti. Näme çekýär Allah? Ýuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Garaňkylykdan Allah Taala hidaýete çykarjak diýipdir. Eger şony şeýtsek bara biz Hudaý Taala özi seni çykarýar. Ahlagyň dogrulanýar, imanyň dogrulanýar, hemme zadyň dogrulanýar. Beşer diýgen näme öňçä kufre bi tagut gerek. Ýapýan işige oturyp azykda şeýle duň-da. We nahla'u raha etjek, we netruku terk etjek kim bilen sen ýa Allah? Kim bilen? Men ýefjurk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr sa diýip duň-a. Oňa öýde şoý hindi gözelýän bolsa, şoý türki gözelýän bolsa, şoý farsy gözelýän bolsa, toýuň näpürüm bolýan bolsa, ýasyň näpürüm bolýan bolsa, egin-başyň näpürüm bolýan bolsa aga, fe, we nahlawyn raha etjek, we netruku terk etjek ýa Allah, men ýefjurk her kim saňa ters bolsa bize bizardyr sa diýip duň. Hep iddia şo. Esli iman şi. Dost bolmaklyk bar, duşman tutunmaklyk bar. Hemme kişi bilen dost bolup bolmaýar-a. Hudaý eke Hudaý Taala şoňa sebäp berenler bar. Sen hemme adam bilen dost boljak bolýaňmy? Heý bolarmy şo? Bir pygamber gelmändir ki masgara edilmesin. Sen indi hemme adamlaryň arasynda gawy boljak bolýaňmy? Bolmar ahym o. Hetmin dost bar, duşman bar. Otam şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Men ahabbe lillah. Her kim Hudaý üçin gawy görse. We ebgada lillah. Hudaý üçin gawy görmese diýýär. We men a'ta lillah, Hudaý üçin berse, we men mena'a lillah, Hudaý üçin bermese, fekad istekmelel iman, şol adamyň imany kemala ýetiyor diýýär. Hudaý üçin muhabbet, Hudaý üçin terk. Hudaý üçin bermek, Hudaý üçin bermesizlik. Düşündirip bilýäňmi? Her bir zatda Allatagalaň ryzaýatyny öňe salmaly. Otam sen Hudaýyň welisi bolýaň. Onuň kemçilikde ýuwaş-ýuwaş dogrulamany durýar. Kän namaz, kän zikir, kän telawat, kän nefil, kän araza, bular esille, esl günälerden göwrän çekmek. Has günäni terk edibilmeýäňmi? Ýekelikde etmeli, ýa Allah bagyşla meni diýmeli. Emma ýok, günä bilen atly ýaşasaň, bu gaty hatar bir zat. Onsoň şu taýdan asyl şi makbulyýete zähmet çekmeli. Allah Tagalaň ýanynda makbul bolsaň oglan-uşaň-da gawy bolýar. Belli bir içinde ýumurtgasy ýalak çykamasa bara 199 gawy bolýar. Makbul boljak bolsaň halal iýmekleri alada etmeli. Allamaly däl. Men bir rowaýatda okydym, Iblis diýýär-de, Iblis şu adamzadyň oglanlary diýipdir, şeýtanlyga gezek gaty bizden öňe çykdy diýipdir. O näce? Men diýipdir, bazara bardym diýipdir. Şeýtan, Iblis, men bazara baryp adamlara ýalan allamany öwretdim, bular ýalan anty-da muň üstüne goşdular diýipdir. Men gorkýan ýalan ant içmeklige diýipdir-de, adamzadyň oglanlaryna men ýalan allamany öwretdim, mamlasynda bular ýalandan ant içmäni-de muň üstüne goşdular diýipdir Hudaý saklasyn. Wallahi ýöne diýip gasam içýän. Wallahi gasam içsin. Näme bar diýip. Maşynyň içinde bir bölek çörek goýupdyrlar. Bu hoda dahyl iş nune bara işma diýip aýtýan da. Maşynyň içinde bir bölek çörek goýup Allah bilen kasam içsin, şunda saňa çörek bar diýip aýtýar diýdi. Bolýar, şeýtan da ýol öwretdi. Aman öz ýanyna öwredi. Allah na aman. Şu wagt tamany sen meni ant berseň, Amany maňa Ahmetjan ant iç diýdi. Näme? Tamany palanyň öýüne baramak. Men wallahi ýöne men baramak diýip başga biriniň öýüne niýet edenim bilen meň niýetim etibarý ýok. Ahmediň niýetiniň etibary bar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Sen wagty iki ant içýäň, ant içende o tarap şaýt başga bir niýet edip ant içsin. Oňa etibary ýok. Men nämä ant berip dun? Bilýäňmi? Şoňa etibary bar. Wagty iki sen gelýärsiň sen şada Hudaý bilen muňça çörek bar diýip aldaýarsyň, sen näme sen kimi aldajak bolýarsyň? Otam şu taýdan gaty içinden gorkmaly, kebir Hudaý Tagalaň gözünden düşamaly. Mesjit salmaklyk gawy zat, ýöne näme halaldan bolmaklyk gerek. Otam Käbetullanyň özi bäş merhelede tämir bolupdyr. Dörtde diýerler, bäşde diýerler. Owala Hazreti Adam aleyhisselamy Allah Taala ýeriň ýüzüne inderende Hazreti Jebril aleyhisselam iberýär, palan ýerden öý sal diýip. Onuň şu Käbetullany owal başda Adam aleyhisselam salypdyr diýýär. We şoňa aýdylypdyr ki, şeýle şeýle sen owalky adam, bu-da owalky öý. Seň Rabbyň Allah Taalanyň. Ybadatyndan çürim diýipdir diýýär. Soňram şol ybadat edilýär, eý şu Käbetullaň dogry muhazat barabarynda asmanda o taýda-da Käbe bar diýýär bir däne. O taýda perişdeler tawaf edip gezip ýörler, bu taýda näme? Adamlar tawaf edip gezip ýörler. Oň ikilenji gezek tämiri Hazreti Nuh aleýhissalamyň ýaňky tufan bolýar-da. Külli küreý-zemin suw alypdyr diýýär şonda. Külli küreý-zemin suw alypdyr diýýär. Gözüň bilen görjek-de bolsaň şu dagly bar, şu daglyň. Daglyň depesiniň özi kert, kert, kertdir dykgat etseň. Suwuň alamaty şo dogrusy. Aňlaýaňmy şony? Belujystana gitýäň-de, şo wakalara gideňde daglaryň özi kert, kertdir. Dakyk belli şuňa ol suwuň aşagynda galypdyr şular. Nuh aleýhissalamyň tufany ki suw gelipdir külli küreý zemin şu durşuna garkyldap suw alypdyr diýýär-de. Soňram näme etýär ol? Judi diýen dag bar Türkiýede bilýäň. Taýmylyny şu wagt tapypdyrlar diýýär. O-o lokan taýmyl Hazreti Nuh aleýhissalamyň taýmyly. Şonda Käbetulla küle harap bolýar. Ta Hezreti Ybraýym aleýhissalam Allah tebäreke pygamber edip, şony şol ýatan çöle iberip, şo suratyny şo tada Hezreti Jebraýyl aleýhissalam kömegi bilen şo dany tapypda, Hezreti Ismaýyl aleýhissalam bilen kömekleşip-de, şony näme etýärler? Şo-da Käbetullany bejerýärler ýamaşladan. Hezreti Ismaýyl aleýhissalam kerpiç zat getirýär. Hezreti Ybraýym aleýhissalam örýär, şonuň üçin öreni şo aýagyň şanyna daş barmyşdyk. Allahyň emrine etek gögüňe galýar. Şo aýagynyň jaýy galypdyr bilýäňmi? Şu Makamy Ibrahim diýýärler Mekgede. Şu Hezreti Ibrahim aleýhissalam aýak jaýy şu. Şu taýda iki rekat nefil namaz okamak bize borç edip goýupdyrlar. Oň şu durun namaz ahyn çykýar, o da ikilenji siri bolýar. Üçlenji siri haçan bolýar? Şine Pygamber Aleyhisselam wagtynda. 35 ýaşynda eý şu ýaňky ýaly bu murur zaman näçe müň ýyl geçýär, könelýär, zat etýär we suratyn Käbetullany ýamaçlardan tämir etýärler. Ýaňky iň ýaňky suratyn ýene bu gezek näme bolýar? Hatim Käbäň daşynda galýar. Hatimi Käbe daşynda galýar. Soňam Pygamber Hudaýsalam näme etýär? Wagty ki ol Mekgä hemle etýärler, Mekgäni külen alýarlar kafirleriň elinden basyp, Pygamber Hudaýsalam bu jüdägäne bir döwlet gurýar yslamy. Şonda Hezreti Aýşe razyýallahu anha şonda Pygamber Hudaýsalam diýýär, Ýa Aýşeto diýipdir. Gelýär Käbä, Pygamber Hudaýsalam gözi bilen görýär, häki Ybraýym aleyhissalam salan Käbesi bar-da, şon ýalak salasy gelýär ýamaşjadan. Olaňa puly ýetmäni, muny kiçeltdiler. Täze başga bir iş etdiler ahym olar. Muň işigi bar, işik diýýärler gapyň, gapyň işigi. Gapyň işigini goýan galdyrypdyrlar diýýär. Iki gapy mişdik diýýär, bir gapy etipdirler diýýär. Riýasat telebi derekli. A ol ýokarda bir gapysy barmyşdyk, aşakda bir gapysy. Ondan girip mundan çykamady, işigi-de ýerde, muny üýtgedipdirler. O taýda pala puly ýetmäni, ony üýtgedipdirler. Pygamber Hudaýdan gawy görýär, keştada şuny men sökeýin, ýamaşjadan Ybraýym aleyhisselamyňky ýaly salaýyn diýýär. Ýöne bir zatdan Pygamber Hudaý sesi çekilip durýar. Nämeden çekilipdir? Ýa Aýşetu diýýär, inne kawmeki hadisu ahdin bi jahiliýe. Ýa Aýşe diýipdir, seň kowmuň täze musulman bolagly. Ýagny araplar täze musulman bolagly. Men gorkýan diýipdir ki, eger le emertu bil beýt, men isleýän ki şu öýi näme etsinler, ýykylsyn ýa başga öňki ýaly salaýyn. Ýöne seň kowmuň täze musulman bolagly, men gorkýan bula ters düşünipde bi binäçe pygambar Käbäni ýykypdyr diýipdi, dinden imandan çykamasyn diýip, şony şo durşuna goýjak men diýipdir diýýär. Ýogsa meň ýürek islegim şi, keşini ýykaýyn, goşsa iki däne gapy, äý şu öňki ýajaga salaýyn. Ýöne, şoň keşi sada töweregimde ters düşünjek adamla bar, bir hata gitjek adamla bar, gomrahyýa garşy gitjek adamla bar, şo taýdan şundan el çekip durýan. Şunda ulakam bir nokta bar bilýäňmi? Näme nokta bar? Ki eger biziň şu alyp barýan diýanatymyzda, tebligimizde haýsy bir zat aýtmaly bolsa, kitapda-da bar bolsa, bilýäňmi? Kitapda-da bar zadam bolsa, şo bar zady aýdaňda il telekä barjak bolsa, şuňkyny aýtmaly dälden ulama. Şu öli eşidýärmi, eşitmeýärmi? Gürrüň bar-da şeýle. Ha, sahabalaryň wagtynda gürrüň bar şo hakynda. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Hulasatul Fetawanyň gapdalynda Mejmu'ul Fetawaň dördünji jildinde 333, 34-nji sefesinde näme diýýär? Şu gürrüň soralýar-da, iki taraply kabul edip aýtýar şonda. Sahabalaryň wagtynda diýýär, tababat raý bar diýýär. Hanefi mezhebiň köpüsi eşdenak diýip aýtýar diýýär. Fukahalar eşdenak diýip aýtýar diýýär. Eşidýär diýenler-de bar diýýär. Ýöne diýýär, şu zamanda diýýär, öli eşitmeýär diýmek boldy. Şu zamanda näme? Kepde ýok, çoňuň yzyna gürrüň döretýärler. Yzyna gürrüň döretýärler. O biziň fukahalarymyz şeýle bir zady kimden öwrenipdirler? Pygamberden öwrenipdirler. Pygamber Hudaý wagty pygamber bolup gelende, şu awaýyly pygamberçiliginde küllen gabrystana gitmäň diýipdir pygamber Hudaý. Şunda bilýäňmi? Küllen gabrystana gitmäň diýipdir. O näme diýip? Şon ola täze kofra şirkden çykan adamda-da, botperestden çykan adamda şu gabrystana barsa ýamaşadan gabyrdan dil almasyn, bir zat edamasyn diýip bar külen abaýly pygamberçiliginde külen gabrystana gitmäň diýipdir. Soňra ijaza beripdir. We-de şerigatda bar zady pygamber Hudaýdan näme diýdi? Bar zada etmäň diýipdir. Näme iri telekä barjak diýipdir. Onda şu taýda biz-de şu günki günde öz hanabadamyzda sen şu şeýle-de. Ha, sen şu bir zat bar, oglanjyk oýnajak. Emma şu iri telekä barjak. Bir ýere gitjek, iri telekä barjak. Etdirmeýän näme? Eýne şu dogrudan biz diýanat ýolumyzda, tebligimizde-de gaty şuňa habardar boluň, kimem barda biziň tebligimizden başga bir adam başga bir ýola çekilen. Bu boldy ýaňky üçlenjisi. Dördünjisi Hezreti Abdullah ibn Zubeýr bar. Hezreti Zubeýr razyýallahu anhuň özi bir batyryň biri. Muň ogly bar Hezreti Abdullah diýen. Hezreti Zubeýr razyýallahu anhu şübheli bir batyr müşrik. Şu leşgere uranda dogry mundan girip ondan çykardy diýýär. Şeýle batyr müşrik. Her näce vurulsa da bar aňyrdan girip bäri çykýan. Hezreti Abdullah ibn Zubeýr razyýallahu anhu da Pygamber sallallahu sogram şi Mekgäň Hejazyň başlygy bolýar. Hakym bolýar-da. Abdulmelik Abdulmelik bin Merwan diýerler-de, Şamyň Marahym başlygy bolýar. Pygamber sallallahu sogram Hezreti Huseýn razyýallahu anh şehit bolýar, zat bolýar. Ýezid-i Fasyk şu zada barahym hilafat diýen ýa barahym başlyklyga ýetýär. Şonda Mekgäň ähli şoň hilafatyny kabul etmeýär, o-da aňyrdan hemle edip, menjenik bilen şu Mekgäni Medinä marahym külün oda baglaýar Hudaý saklasyn. Şäki Ýezid diýerler. Külün oda baglaýar, Mekgäni urup dargatýar ýagny külün bam zat ýykylyr, wös weýran etýär. O soram ki Ýezid-i Fasyk ki dünýeden gitýär, o zat etýär, soram Hezreti Zubeýr, Abdullah ibn Zubeýr radiyallahu anh hilafata ýetende, şonda ýamaşjadan şuny men öňküsi ýaly etjek diýipdir. Adamlar baba Hudaýyň öýi falan muny näme hormat edip bolar? O-da diýipdir baba öz öýüňde bir apbura ne bejerýäň diýipdir. Hudaýyň öýi diýipdir. Näme bejermeli şuny diýipdir. Men bejerýän diýipdir. Üç ýyl isyhara okaýar. Ondan soň başlaýar. We eýni şol Pygamber Hudaýyň arzuwsy bar-da. Iki däne gapy etsin, işigini etekden etsin, biri ýokardan etsin, biri aşakdan etsin. Hemme zady şol Pygamber Hudaýyň eýni şu özi ýaljak edip salýar. Şol Pygamber Hudaýyň arzuwsy diýýär, men şony ýerine ýetirdim diýýär. Emma soňram Abdylmelik ibn Merwan o-da muňa duşman bolup, şu suratda gylyçlap, muň üstüne hemle etýärler. Hazreti Abdullah ibn Zubeýr razyýallahu anhuň üstüne Mekgede hemle etýärler, kän defa etýär, kän öňünde durýar. Ahyr, urşuň ahyrragynda nänesiniň ýanyna geldi. Hawa, subhanallah, ajyp adam eken. Näne diýipdi, men ölümden-ä gorkamak diýipdir. Ýöne şu ölümden soňam şunda hamyň soýýarlar diýipdir. Men şundan çekilýän, ogul diýipdi, ýa ogul goýun öldürilýänçä gurunýar. Ölenden soňam ham soýlany gurlanak diýipdir. Hudaý ony öl, soňam näme bolsa şo bolsun diýipdir-de näne. Onda nänesi çyndan nänemiş diýip bilýäň. Ondan gorkma diýipdir. Git Allaň ýolunda şehit bol diýipdir. Ölenden soňam hamyň soýsunlar, her näme etsinler näme, näme boljak bar. Şondan gitýär şehit-de bolýar soňra. Ozam şonda Hajjaj ibn Ýusuf ez-Zalym gelip näme etýär? Şu häki Pygamber Hudaý salam hyýala saldy muny. Şuny ondan asar galmasyn Hezreti Abdullahdan asar galmasyn diýip muny ýamaçdan ýykyp, zalym eýni şol gadym müşrikany Mekgäň salyşy ýalak salypdyr diýýär ýamaçlardan. Döwür geçýär-de. Döwür geçýär. Ýa düýn öňňin diýme näçe mundan bir däne istoriýa goýdum-da. Ki häki ol ady näme ol Hitleriň Adlof Hitleriň malahym o suhannany çykyp gürrüň berýän ýerinden adyn gadymdan bir ekiz bar öňünde palança adam leşger indi şu günki gün mana bir näçe däne bag sommakdy diýýärde hiç zatda ýok döwür-dä bilýäň döwür ösýär maňa saňada nowa beripdirler ana bizde öljek näme etseň etdiň etmeseň etme galdy hemmesi Otam döwür öwrülýär Hezreti Harun Reşit rahmetullahi aleýh Harun Reşit rahmetullahi aleýh gowy patyşalaryň biri. Hezreti Ymam Malik bar, Ymam Malik. Dört däne ymam bar. Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ymam Malik, Şafii rahmetullahi aleýh, Hanbeli rahmetullahi aleýh. Ymam Malik rahmetullahi aleýh şoň wagtynda. Ozam Harun Reşit rahmetullahi aleýh Ýamaşşadan şo Käbetullany ki şol Hajjajy zalym üýtgedi ýykypda Hezreti Ybraýymyňkydan üýtgetdi-de Ýamaşşany şony ýene öňküsi ýaly gaçjak boldy. Şonda Ymam Malik rahmetullahi aleý, Ýa Emiral Mu'minin, enşuduke billah, Allah bilen kasam berýän, ki sen şirikden el çek, Alla tej'al hadal beýte mel'abeten lil muluki ba'dak diýip diýýär. Bu buçra bolsa sen muny dogurlaýaň, o-da gelip muny ýykar, o gelip seňkini ýykar, bu-da muny seniň ýyk, onuňky ýykar. El çek şundan diýip diýýär. Hudaý ybadat etýär, öýke ybadat edemzok. Ha, el çek sen şuny etme diýip diýýär. Şeýlemi, o şeýle diýip diýýär. Oňa şu wagt şi. Käbetullahy ki şo salgylly bar, şu şol Hajjajy zalymyň eden işi. Kurana nokta güzary eden de şo zalym şo. Kuran ýok hem asla arapda Kurany biduni noktamyşdyk da, olar rahat özleri okaýarlarmyşdyk bilýäňmi? Fethasy ýokmyşdyk, kesresi ýokmyşdyk owal. Olar öz dilleri da. Emma soňram biz ýalaklara aňsat bolsun diýip, şo näme etdiler şo suratynda? Fetha kesre goýupdyrlar, şo suratynda nokta goýupdyrlar ki, şonda şo Hajjajy zalym edigi diýýän. Galyban on iki müň nefer dagy öldürýär şo. Sahabalardan, zatlardan Hezreti Omar razyýallahu anh, Hezreti Abdullah bar. Şonda şo zalym öldürýär. Indi dogry öldürip bilmäpdir ki, bilýäňmi? Gylyjyny seme häk edip, zehr edip, şu Mowsum haçda bir gapdalyna süýkäpdir-de zalym, bilýäňmi? Ondan soňram ölýär. Ýöne nämeden ölendigini soňra, soňram bilipdirler, bilýäňmi? Şonça zalymlar geçipdir, ýagny taryhy yslamda-da, bilýäňmi? Goşmaça-da inşallah taala bu-da biziň öz diýanatda bilmeli zatlarymyz şular, bilýäňmi? Käbetullaň hakynda şu bir döwür bar, şunda şu bir döwür bar. Şolardan bizem ders almaly. Ýaňky bir näçe nokta iki men ulamalaň aýdanyny aýdyp berdim. We şuny ýada salmaly ki bizem öljek bilýäňmi? Haçan öljegimiz-de belli däl. Azajyk wagt beripdirler, o dünýäni gazanmaly. Bu dünýe ýüzüňe gülüm-gülümdir, jefasy köp bolup ahyry zulumdyr, her näçe ýaşasaň ahyry ölümdir, Amanatjan sende myhmandyr. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, lerzana getirse güni haýbatyň, Göwsüň üste ursaň gördür Rüstemiň, Ajalyň jellady, jellady, hä? Kakança bolmaz. Gitjek dagy bilýäňmi? Şo gabra girmeli we ebedül ebed ta kyýamat çenli ýatmaly, soň ýaman Hudaý direldip-de ebedi bir ýaşaýyş bar. O deke şoňa elhamdülillah iman bolansoň sak gelegli, şoňa teýýarlyk tapmak näme? Sadaja La ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny zendigide getirmeklik. Namaz düşünip okaýaly, Kurany düşünmeklik adat edeýli. Ha. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hakynda men 15 esse gürrüň berdim. Telegramdan da gelseňiz ibereýin, Instagramdan hem ibereýin. Şony düşünmeli bilýäňmi? Şony zendigiýe şony getirmeli. İnşallah hutaýlardan istigfar edeýli. Ha, toba, toba Hudaý innallaha yuhibbut tawabin, asla toba etýänler kabul bolýar. Hiç kim ýok ki hata etmedi bilýäňmi? Hata bu bu muhit bilen. Bu muhit biziň muhitimiz ýene ganymat Türkiýeden gowy. Men Türkiýä gidemde gaçyp gaýtdym bilýäňmi? Türkiýede sen ýörip bolanak. Hudaýdan gorkup aýaňy aşagyňa goý ýanda tamam teleke gez ýaty. Niräň gözläp ýörjek sen. Ýok bolsun diýip gaýtdym. Bu taýda ýene gowy bilýäň. Bu taýda töweregiňe gözläp bolanak. Aýaňy aşagyňa gözläp ýörip bolýar ýöne. Aýaňy aşagyňa hiç zat ýok daşy. Allam jana towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.